Ýalandan gasam içmeklik. Gasam içýär. Bir ýerden çürim, bir maldan çürim, bir algydan çürim, bergim ýok diýmeden çürim, ara bir gürrüň çykypdyr. Ant içmeklik, şo derekli, Hudaý saklasyn, ynsany Hudaýyň gözünden çürýän zat. Şuň hakynda aýaty Kuran inipdir. Biz öz ady musulmanlygymyzy allanygly. Biz öz ady musulmanlygymyzy allanok. Eý musulman ahym aýt biz. Aý bir güne jennete girer. Hawa girersiň sen Hudaýyň pygamberiň aýdanyny etmäni. Aýy ýazda, dawazda, sizde, çarda, sure Nisan barda oky. Awalky gürrüňimizde men aýtýan şuny. Sure Nisa aýy ýazda, dawazda, sizde, çardan barda oky. Mirasyň gürrüňi. Ene aýrylypdyr, ata aýrylypdyr, arada mal galypdyr, bölmeli, şerigata görä bölmeli, razyçylyk bolmaly. Haýsy biri öz gudraty, mugyýeti, ijtimaýytyndan isbat edip, awunjak-döwünjekler diýip, hulasa, be her nähili duza kelek bilen başşaki doganlarynyň hakyny iýse, aýal doganynyň hakyny iýse, eneniň hakyny iýse, gelnejesiniň hakyny iýdirse, Allah Taala näme diýýär? Hemişeki jähennem şoň jaýy diýip. O näme diýip? Logmasy halal däl-de. Oň sen namazyň, mundan Hudaý allap bolmaýar. O men ol gün maňa film kökerdiler, bir ýehudi de namaz okaýar. Sen şu ýehudiler namaz okamaýarmy diýýän. Ýehudiler güne 3 wagt namaz okaýar, namazlar biziňkiden de beter gyn. O ýüzün çyp ýatyp görseň, göýüň gapdy görseň, özi bir tomaşa. Şo mu filmi görseň hem çykyp görýär. Ýehudi de namaz okaýar, Hudaý razy däl. Bir adam da gelip haram logma iýse, Hudaý taala razy däl. Aslynda sen namazyň Hudaý allap bolmaýar ki. Sen kimi alajak bolup dursuň? Sen wagty dokabin ştady maşyn goýupdyrlar, lap ter temiz. Suwukdy bizden geraýly goýupdyrlar. Işlärmi şo? Ýol aşarmy şo? Ýol aşmaýar-da. Eýni şu borum, sen hemme zadyň şerigatyň eline görä, namazyň, metjidiň, sakgalyň, termegiň, hemme zadyň jaýynda logmaň dogruda. Saňa jennet ýok musulman dogan. Şu tada barda sen oky şu aýalary. Iki nefer gelipdir Pygamber Hudaý aleyhisselamyň ýanyna. Gelipdirler, enne rajulen min Kinde we rajulen min Hadramaut ihtasama ilen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kinde diýen bir ýerden, Hadramaut diýen bir ýerden iki adam gelip, Pygamber Hudaý sallamyň ýanyna dawalaşypdyrlar. Näme hakynda fi ardin bil Yemen. Ýemende bir ýer bar. Şo ýeri Hadramaut indi bir mu'min, muhlis sahabalaryň biri. Şoň ýerini, sahabeýi muhlysyň ýerini oň dädesi basyp alypdyr diýip, gelýär Pygamber Hudaý sallam ýanyna. Faqalel Hadrami ýa Resulallah, ardy ihtasabaha Abu Hada diýdi. Ýa Resulallah, meň ýerim şiň elinde, şiň dädesi şony meň elimden basyp algyl diýdi. Dädesi dünýeden gidipdir. Faqalel likindi ma taqulu? Pygamber oňa diýdi, sen näme diýýäň? Onda aýtdy diýýär, aqulu inna ardy fi ýedi, waristuha min abi. Meň ýer meňki, ýer de meň elimde, dädemden ýeten ýer diýdi. Oň pyýansam ol sahabaň gözüni gözletdi diýýär. Eleke beýine, seň bir deliliň barmy? Şaýadyň barmy? Ýok ýa Resulallah. Men şaýadym ýok. Onda bak gasam içme bolýar diýdi diýýär bir diýdi. Ýa Resulallah, bula bir fajyryň biri diýdi. Din diýanat bir işi ýok ady musulmanda bolsa. Bu antiçip ýatyr diýdi. Antiçip men näme diýen pygamberime? Şo pygamberde ýürekden habar ýok-da. Habar ýok onda şu çyn aýtýarmy, ýalan aýtýarmy? Kim bilýär ony Hudaýdan başga? Onam şondan pygamber diýdi, sen şundan başga ýol ýok diýipdir. Şoň yzyndan pygamber Hudaý aleyhisselam bir gaty kep aýtýar. Ki her kim bir garş ýer nahak alsa, tyk ýer bir garş bolar, ta ýedi gat ýeriň aşagyna barynça şu bir garş ýer, waý bahal bir hektar alsa, waý bahal iki hektar alsa, şol ertir kyýamat güni boýnuna şoň towuk edip oklanjak diýip aýtdy diýip pygamberimiz. Ýaňky ol adam şondan gorkup, Ýa Resulallah, ýer şyňky diýip aýtdy diýip. Ýer şyňky diýipdir. Şoň yzyndan aýat inýär. Ýalandan kasam içip, ýalan ant içip, Onuň munuň malyny iýmekligiň hakynda musulman doganlara hem aýaty Kuran inipdir. Innellezine ýeşterune bi'ahdillahi we eýmanihim samanan qalila ulaika la halaka lehum fil ahireh we la yukellimuhumullah we la yanzuru ileyhim yevmel kıyame we la yuzekkihim we lehum azabun alim. Ady musulmanlar hakynda inen aýat. Innellezine ýeşterune biahdillahi we eýmanihim bişek olary ki öz Allanyň ähdi bilen kasam içmeklik bilen satyn alýarlar semenen kalile şu dünýäň malyny. Ant içýärler dünýäň malyny ele getirjek bolýarlar. Allah Taala näme diýýär? Ulaike la halaka lehum fil ahire. Olar üçin kyýamatda hiç bir hisse ýok şolar diýipdir. Imanyny ýakan adam bolupdy-da. Ve la yukellimuhumullah. Allah Taala şolar ertir kyýamatyň kepleşjek däl. Ve la yanzuru ileyhim. Nazar rahmaty bilen kyýamatyny gözlejekkä. Ve la yuzekkihim. Ady musulman bolup köp günäkärçilik edip bolup-da cehenneme düşse, günäde ýanyp, ýanyp, ýanyp arassalanmaly-da. Allah şu ant içip. Onuň munuň malyny alýan hakynda däl, we la yuzekkihim. Şolar tezkiýe etjek aýtdy Hudaý Taala. Cehennemden ýene hiç wagtda çykarjak ýa şolar diýipdir Hudaý Taala. We lehum azabun alim. Şolar üçin bir azaby dertnak bar. Otam şu taýda musulman dogan bar ahim. Bize gerekli ki öz şu wagtdan oglan uşagymyzy, ha şu wagt oýnaklap antçy diýýär-de bilýäňmi? Wallahi ýerine wallahi ýerine. Hatda şoňdan da günäsi ýok kim. Emma şondan oglan uşagy aýkyrmaklyk gerek. Ki sen şu anta diniňe öwretme elbetde hop sen hak seňki bolsa, we hak seňki bolupdyr-da näme, sen sad antçynyň aýby ýok. Emma gadym türkmen hak özüniňki bolsa-da ýene ant içmermiş. Türkmen ajyp bir milletmiş gawus. Indi nahaka düzüpdi. Nämeden üçin? Çünki kyýamata iman zeýiflenigini. Otam şu taýda musulman dogan bar ahim. Şu zatlary etmeklik gerek. Ondan soňra ne? Summa kana minellezine amanu we tawasaw bis sabri we tawasaw bil merhame. Şu kynçylyklardan geçenimizden soňra biz Hudaý Taalanyň makbul insanlary bolýar. Onam ertir inşallah kyýamat güni name amalymyzy sag elinden berip, inşallah taala jennete girýän adamlardan bolar. Ýatan ökde iým ýok, ýatan adama din ýok diýe. Ene şey dünýämizde zähmet çekişimiz ýalak, dine de zähmet çekmek gerek. Oň şu taýda inşallah hüjreler bilen irtibatda bolaýly. Kur'an öwrenmeklige wagt goýaýly. Oglanjyklarymyz mekdebe zada gitmekine wagt goýaýly. Hanabadany teşwik edeýli. Içer ýagdaýlarymyzdan günäler aýraýly, mujesseme bolsun, ekiz bolsun, we şoňa meňzeş biderek filmler bolsun, biderek gupleller bolsun, şu zatlary aýraýly. We özümiz zahyr batynymyz şerigata mutabyk etsek, inşallah şonuň berekedine hem bu dünýä hem bu dünýämiz inşallah näme abat bolar. Allah hemmämize towfik bersin. Inşallah Allah taala towfik berse, ömür bolsa, indiki hepde inşallah şol indiki sure Vel Fejr bolsun, inşallah şonuň dersini başlap gaýdar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.